Türkmenistanda gurok gelen ýylyň we owu hujuluk pudugundaky dowam edýän meseleleriň arasynda Lewawyň kärindeçileri barha ýetileşýän suw ýetmezçiligi bilen hem ýüzbe-ýüz bolýarlar. Azatlyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan kärindeçiler amy derýanyň suwunyň asak düşendigini, ekin meýdanlarynyň buğday atylaryna suw ýetmeýändigini, netijede hasyldan düýbünden mahrum galyp biljekdiklerini aýdarlar. Mundan öň BMG-niň azyk we owu hujuluk boýunça edarasy Türkmenistanda suwdan peýdalanmagyň giriminiň aýatly derejä ýetendigini duýdurupdy. Lewawyň köýtünna sebiti welaýatyň beýlik günjeklerine garanyňda has hasaplanýar we buğday hem has irekilýär. Häzirki wagt ösüş suwuny wagt geldi. Emma suw düýbünden tapdyrmaýar. Amy derýanyň suwunyň derejesi juda petelli. Mundan 30 ýylka garanyňda ol bir arygy ýadyna salýar. Diýip atlandyrmasyzlygyny soran köýtündagly kärindeçileriň biri 4-nji noýabrda ýerli habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz häzir welaýatyň beýleki günjeklerinden şol sanda Türkmenabaddan suw pompasy bolan traktorlaryň we suw çelikli ulaglaryň köýtündagy ugrudylýandygyny, olaryň bir aýyň dowamında buğday meýdanlary üçin zeýkeşlerden suw almaly boljakdyklaryny belledi. Şol bir wagtda köýtündagy iş taparyna ugrudylýan sürüjüler eýýäm 10 ýyl bäri ulanylýan ulaglarynyň uly ýoly yarap yaramajakdygyny soraga alýarlar. Ulaglarymyzyň 300 kilometre golay ýoly yarajakdygy gumany. Onsuz hem 10 ýyl bäri ulanýan ulaglarymyz häli dögülýär. Ätýaşlyk şaýlary hem tapdyrmaýar. Ýolbaşymyz köýtündagy gitmesek işden çykarjakdy bilen haýbat atýar. Men giderin. Ulagymyň duran ýerine men hem körpeçämi ýazyp ýoluň ugruna ýatybererin. Diýip Türkmenabadyň Gökguşak paýdarlar jemgyýetiniň hünärmenleriniň biri anonimlik şertinde gurrun berdi. Galy bertede ençe Lewaply daýhanyň tasdiklamagyna görä, häzirki wagtda Lewawyň ençe metrawynda suw nasoslary ýetmezçilik edýär. Daýhanlar am derýadaky suwuň häzirki derejesinde ikrançylygy zerur bolan suwuň nasoslaryň kömegi bilen alynmalydygyny, ozoldan bar bolan suw sorujy nasoslarynyň agrymly böleginiň bolsa hatardan çykandygyny aýdarlar. Türkmenistan 31-nji oktýabrda güýzlük buğday ekisiniň tamamlanandygyny eglan etdi. Resmi maglumata görä, ýurtda munyň üçin 690 000 hektar ýer bölünip berilip, geljek ýylda 1 400 000 tonna buğday hasylyny ýygnap almak gözüňinde tutulýar. Türkmen hökümeti we mediasy ýurtda owu hujuluk pudugyny üstürmek, şeýle-de suw teristlerini rejeli peýdalanmak boýunça toplumlaryň çäreleriň amala aşyrylýandygyny aýdýar. Emma bu ugrda alınıp barýan anyk işler barada hasabat bilen çykyş etmeýär. Şeýle-de daýhanlaryň ýyllar boýy şikayet edip gelýän meselelerini gozgamaýar. Şol bir wagtda halkary guramalary şol sanda BMG Türkmenistanda suw resurslaryna çenden aşy agram düşýändigini duýdurýarlar. Awgustda BMG-niň resmi web saýtynda çap bolan hasabatda guramanyň azyk we owu hujuluk boýunça edarasy Türkmenistanda suwdan peýdalanmagyň giriminiň aýatly derejä ýetendigini duýdurupdy. 2019-njy ýylda Türkmenistan dünýäde aşy suw ýetmezçiliginden ejir çekýän ýurtlaryň bir höküminde ikrar edildi. Bütün Dünya Teristler Institutu tarapyndan çap edilen suw töwekkilçiligi baradaky hasabata görä Türkmenistan aşy suw ýetmezçiligini başdan geçirýän 17 ýurduň biri boldy. Soňky döwür halkara jigmetçiligi, hususan da iri günwatar ýurtlary, galy bertede köp sanly iri halkara guramalar klimatyň üýtgemegi, howanyň global maýlamagy ýaly meseleler boýunça ähli ýurtlaryň tagallalaryny birleşdirmäge tinanýar.